Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlarımız ağzını beklemeli wagty haçan, giýje alyp tursaň suw içip bekleseň bolýarmy diýip sorapdyrlar. Musulman doğanlar ağız beklemeli we açmaly wagtynyň näme görä kesgitlenilýänini öňkü derslerimizde aýdyp geçdik. Ağzyny beklemeli we açmaly wagtyny bilmegiň iň ýeňil ýoly Ramazan aýyna her musulman ýurdun müftüligi tarapyndan ağzyny beklemeli we açmaly wagtyny gorkadýan Ramazan takwimleri, ýani Ramazan kalendarlary paýlaşylýar. Şoňa görä hereket etmelidir. Öz başyna hereket etmeli däl. Mysal üçin Türkiýede ağzyny beklemeli wagtyna imsak wagty diýip ýazylýar. Türkmenistanda ağzyny beklenilýän wagt diýip ýazýarlar şol takwimlerde. Şol wagtdan öň beklemeliler musulman doganlar. Şondan giýje galsaň oradan kaza bolýar. İkinci soru, giýje galyp tursaň suw içip bekleseň bolýarmy diýen soragyň jogaby, musulman doganlar ağız beklenilýän wagtyndan giýje galyp tursaň şol duruşuňa hiç zat iman içmän niýet edip dowam etmeliler. Eger ağız beklenilýän wagtyndan soňra bir ýudum suw içsegem oradan kaza bolýar. Şonuň üçin ağız beklenilýän wagtyndan soňra tursaň şol duruşuňa niýet edip dowam etmeliler. Elhamdülillahi Rabbil alemin.